Aşşamatlı telekeçiler täze Arkadağ şäherindäki kotejlerden we kwartiralardan satyn almagy mejbur edilýärler. Jaýlary satyn almakdan boyun gaçyran telekeçilere ruhsatnamalarynyň ellerinden alınıp, atlarynyň döwletiň gara sanawyna goşuljakdygy we daşary ýurtlara çykarylmajakdygy barada haýbat atylýar. Bu barada Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine agza telekeçileriň birnäçesi Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Geçen hepde birleşmäniň başlygy Aşgabatda ýazgyda duran we 3 arkasy barlanyp, goşadyrnak içinde arasy hasaplanan gruply telekeçiler bilen ýygnak geçirdi. Başlyk olara haýwatlary atyp, olary Arkadağ şäherinden öý satyn almagy mejbur etdi diýip Aşgabatly telekeçi anonim şertde habarçymyza aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä birleşmäniň başlygy telekeçilere Arkadağyň arkasyndan baýandyklaryny aýdyp, indi siz hem Arkadağ şäherimizi üçin maýa goýorsuňuz diýdi. Hiç bolmany bir kotej we bir kwartira satyn alyň. Eger bu teklipden boyun gaçyrsaňyz patient we lisenziýalaryňyz elleriňizden alynar. Firmalaryňyz we kärhanalaryňyz ýapylar. Özleriňiz hem gaýdyp döwlet bilen işleşip bilmersiňiz. Gara sana goşursyňyz, daşary ýurtlara çöküp bilmersiňiz. Dip telekeçi birleşmäniň resmiýetiniň ýygnakda aýdan sözlerini tistirledi. Birleşmäniň resmiýeti bu talabyň sebäbini Arkadağ şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşy üçin maliýe serişdesiniň ýoklugy bilen düşündirdi. Şäheriň birinji tapgyrynda gurulan jaýlary satyn almasaňyz pul tapylanok diýip telekeçi resmiýiniň sözlerini tistirledi. Telekeçiler resmiýiniň bu sözleri kagyzda ýazylan tekstden okandygy sebäp bu talaplaryň we haýwatlaryň ýokardan berilen tawşyrykdygyny ynanýandyklaryny hem bellediler. Köp telekeçi ýygnagyň izi süre biznesiniň we emlaklarynın ellerinden alınmagyndan aladylanyp 11 dekabrdan Arkadağ şäherinde jaý görüp başlady. Birleşmäniň telekeçilerini 300 sany jaý satyn almak we Arkadağ şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşy üçin niýetlenen büdjeti azyndan 200 milyon Amerikan dollaryny girizmek tawşyrylypdyr diýip telekeçi belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada birleşmeden kommentariýa almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 12 dekabrda telefon arkaly eden synanşyklary oňy netije bermedi. Aşgabatyň takminan 25 kilometr töweregi günwatarynda ýerleşýän täze şäher 70 000 ýylata niýetlenendir. Gurulşy 5 milliard dollar boljakdygy ma'lum edilen bu şäheriň taslamasy 2 tapgyrda durmuşa geçirilýär. 29 iýunda şäheriň birinji tapgyrynyň açylış dawarasy geçirilip, onuň çäklerinde 336 sany medeni durmuş we beýleki maksatly desgalar ulanylmagy berildi. Türkmen häkimetleri we mediasy munyň ýurdun çägindäki ilkinji akylly şäherdigini ýyl-ýyldan mahabatlandyrýarlar. Ýöne habarçylarymyz we telekeçiler bu şäherdäki jaýlaryň hiridarynyň tas ýokdugyny we munyň birnäçe sebäbiniň bardygyny aýdýarlar. Birinciden bu şäherden Göktepe'de ýa-da Aşgabatda ýazgyda durmadyk raýatlara jaý satylmaýar. Ikinciden bu jaýlar döwletiň kesgitlen bahasyndan terimesi gymmada satylýar. Iň ardan kotej 1 milyon dollardan 4 otogly kwartiralar 350 000 dollardan satylýar. Üçüncüden bu şäherde ýaşamak türmede ýaşamakdan tapawudy ýok. Şäher gaty berk düzgünlüği. Her bir adama bir polisiýa ofiseri gödäwçilik edýär diýsek ýalňyşmarys. Şähere hususy ulagda girmek gadagyn. Ol ýerde işleme üçin ýekeje şert ýok. Şäherdäki sowda nokatlarynyň ählisi Arkadağyň ýakynlaryna degişli bolup ýekeje keçi dukanam alyp iş edip bolmaýar. Dip Aşgabatly telekeçi aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada şäheriň degişli resmiýlerinden kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne bellesek ýokarda beýan edilen ýagdaýlaryň tas ählisi barada Azatlyk mundan ozal hem birnäçe gezek habar beripdi. Iýul aýynda habarçylarymyz döwlet ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk ýagdaýy berilen Arkadağ şäherindäki ýaşaýyş jaýlaryndan welaýet ýaşaýjylarynyň satyn alyp bilmeýändigini habar berdiler. Şonda olar bu jaýlardan satyn almagy isleg bildirýän welaýet ýaşaýjylarynyň ýörito gulluklaryň işärleri tarapyndan ýydarlanýandygyny hem aýdypdylar. Şeýlede jaýlaryň hiliniň pesligi, olaryň käbirinde jaýryklaryň emele gelendigi barada da maglumatlar gelip gowuşupdy. Döwlet baş tutany Serdar Berdimuhammedowyň kakasy, öňkü prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň lakabyny göterýän şäher Türkmenistanda agyr ykdysady krizitin dowam edýän wagtynda gurulýar. Synçylar Arkadağ şäheriniň töweregindäki işçenligi lideriň şahsiýet kultuny mundan beýlekde östürmek synanşyklary hökmünde baha berýärler.